Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuh. Hoş geldiniz. Bayka senem hoş geldin. Wa alaikum assalam. Allah'ulu gelsen ağam efire. Aleyküm selam. Şu gün gaty gowurup bir iyileşmeden haýyşdy boýunça ýene efir açdym. Gowy Allah'a şükür, gowy elhamdülillah. Sag bolun, birazjyk ýaramok ýöne inşallah gowlaşarys. İnşallah şu günkü efir birazjyk peýdaly bolar diýip umyt edýär. Wa alaikum selam, hoş geliniz. Mara velaýatynyň vekili waglar etrawynyň ýaşaýjysy tarapyndan şoňa bolan bir kanunçylyklar barada şoň garşy edilen bir kanunçylyklar barada şolary gurrun berjek. Bolýa. Şolary aýdyp berjek. Maňa ses suratlar uratdy. Häzir inşallah birazjyk adam sany köpelsin. Sizden bir haýyş etjekdim. Efiri paýlaşyň, like basyň. Köpürak adam girer ýalak. Ondan soň inşallah başlaýas. Aleyküm salam. Gow özüňiz. Ушку barada. İnşallah aýdars. Да, всё хорошо, слава Аллаху, как сам, bro? Всё нормально. Häzir aýdyp berjek. Başlayalım onunla. Bismillah. Sen dinle onu. Men Mar vilayatynyň wekil waglar etrawynyň Akgoňur Göňeçliginde ýaşaýan Babaýew Begmurat Kakamradowyç. Biziň 1988-nji ýyldan bäri enemiň adyna bolan 2 hektar kärine ýerimiz bardy. 2010-nji ýyly jeňeç enemiň adyna bolup 2012-nji ýyldan soň Kakamyň adyna geçýär. 2015-nji ýylda çagalar bagy gurulýar. Onuň 1,5 hektaryna çagalar bagy, onuň 50 sot galan 50 sotuny. Siz öz maşgulanyňyz bilen şu taýyk arkaýyn seredip beriň, ýerim dokumentlap berip eliňize diýip bizden şunça ýyllap kärine ýer 88-nji ýyldan ta 2015-nji ýyla deňeç taýyk gurulýança biz pagta buğday ekip şeýdi. Tawsyrdyk hökümete. Tutuş maşgulamyz bolup. Ondan soň biz şu taýyk ne şuny deňeç 2024-nji ýyla deňeç seredik gezdik. Ondan berde kolhozdan bir 5 tan başlyk çalşdy. Kolhoz başlyklary, ýeneleri. Men hemmesinden bar nemetdik, dokument soradyk. Ýylla bir 2 ýedek bar ýazdyk. Her onon size bu taýyny döwletnamalap haçanna yer kärine yer nemäňiz paýlanmana ruhsatnama alınsa, onuň size hökman suratda size berer. Siz 3 tane doğun olup ýaşap berdiňiz. Size şu taýda palojny şun çöýlam hyzmat etdiňiz. Taýyk gurulanyna bir jada nägilelik bildirmän berdiňiz diýip şo kolhozlaşyk şeýdip aýdyp bize tawsyryp gitdi. Ondan soň kularam dokument sorap barýan siziň döwletnama beräýiňini bize owadan yer paýlanyny bize diýip aýtsak siz arkaýyn seredip beriň adam adyny tutanaw şu taýyk baýyk ýörünjekli dur. Bir ýeriňe barýan näler diýip şeýdip bize ýylla 2 ýedek baramyzda şeýdip sakladylar şuny senni bizi. Onuň täze artsyn elli biziň Goňur Daýhan örleşiginde aman şerket diýip onu yer 2024-nji ýyla deňeçmen hiç ýyl adam adyny tutmanly. Onu yere gelip bu taýyň satyrly diýdi. Hökümetiň ýeri bu taýy satyrly. Bize diýdik hiç ýyly berde bir neme ýok. Şunu söýlap, näme üçin gelip adamy tutmanly, adamy tutmady şu wagt seni ýekece. Hiç ýyl arçynlyk gelip zat diýdik. Onuň yer serişdeleriniň başlygyny ýetirdi.
yankı Arslan Uradiyelifi, onu alan telekeçileri getirdi. Berik bu dedi, bu tay satırlı dedi. Hava. Sizin adına da 2014. yılda yer paylananına yer oyulup gidiliptir deyip aytdı da. Onu men yankıyını gıdıklandım. 2014. yılda koyulun nemen yer olun. Arşivden gidip açtırdıp şunu bir hepte iş edindim. Arşivden gidip açtırıp iş edinip görsem yankıyın bizim adımı da koyulup dur. Hava. Babaev, Beymurad Babaev, Nurmurad'ın adına 14. yılda yer oyulup gidiliyor danim. Başka bay adamlara satılıyor. Bizim adımda, bizim öğümüz bilem de yok şunu. Hiç iyili. Beni şunu dördürüm de bildim. Sizin adına da yer var deyip. Onun, bunu ben beylak çağırttılar, prokuratura barıp ayttım. Bizim adımda yer görködüp, delil tapıp, yine şunu söyleteredik. Böründe adımda ediyalar deysem, prokuratura ne bilen devletnamaları vardı ya. Devletnama çıkarıp verdirler. Onun dördü bölüp dokumentlestiren o telekeçe 12 sotuktan 50 sotuk. Hiç iyili o tay hakimliğe var. Hakimlikten biri yöne çınayttı. O 90 şu tayın dedi. Hiç iyili paylamanı değişsiliyer. Değerliydi şu tay. Öne bunlar ne için korkman edi otur dedi. 4 tane dördü verip 12 sotuktan devletname verip. O baylar o tayın milli için ıskılat alacak olup bulunacak oluyorlar. Ama adam demedi, gum çektirip kamaldı, gum metre vurdular. Bari, kon benim kamalın önüne durup gum uyduracak, canlı bağını sünüyor deyip kamalın önüne durdum. Ondan sonra taydan polisi işgarlarını getirdi, yerter istelen başlığı geldi. Eğer sen basıyas dedi. Adam sen dedi, hükümete karşı gittiyen dedi. Ben hükümete karşı ben dedim, bağın üstünü gören o mu gum aldırılıp. Ben bari insan 3 kamal bağın üstüne de gum uyuluptur. Onun bu datları gören o mu sen dedim. Sen ödün hukuk koruyucu dara dedim. Şunu ediyen ilki bir kanunçuluk. Niyirde var şunu seyreder dedim. Bir kanunçuluğu bilmeyen neysem aydıp kamalın önüne dursam Arslan gelli. Onun polisi iskarları var. Onun telekeçilerim anırdan o cihinin içine oturup kamera alıyorlar. Onun üye geldiler. Yer bilen üyümün arasam taşlarlar. Onun teni diye allıya bolya. Şu beyaz şunmana dallıya. Bolya'dan çıktı. Sen ana bağın falan kalan daktır iyisin. On sen dedim. On sağın nerede sen dedim. Pul bana dedim hüdürler. Sen dedim beyaz 2 masin kerpiç düşer ona dedim. Ve o da millet satın alacak olsam o biliyor musun sen dedim. Millet ne hili yağdaydı. Şunu alsan alyan dedi. Olmasam elinden yalta asman çek dedi. Hemen duyduruyor deyip sana dik diye. Ben o zaman bunu terden prokuratura vardım. Yenettim onu önümden bir iman adamdan uyup çıkıp sen dedi, kendi önlerine durma dedi. Bulan götünle kendi adam duruyor karşıydasın güçlü. Öldün günahkar et dedi. Basarlar sen dedi. Onun ben öyle hakkımı bilen dedim. Sonra seni görecek ben dedim. Hakkını bilen olsam dedi. Suutnamalan olmasa hiç adam edebilmersin dedi. Prokuratura barıp bana dediler dedim. Gütüme depip sen tökmede atyan bulara deyip uğradık koyar dedi. İneyim dedi. Şunu öyle işgarlarından birim imanların bahçesine suutnamalan olsun ne koyardı bana. Var ne çoğalta, bırağı işedin, hikaye işedin, koyuyor bulan culoğun nanim, dine suutnamalan, suutnamalı hareket etmesen dedi. Bunlar hadır ödün basyalar şu tayda, şu duruşuma. Önü dilin gülen hiç ardın aytmayan, suutnaman olsun elinde deyip. Ondan sonra her yeri ben yankı pul almadım olun, önlerine duruyan beni o tayık çağırıp, bir hödürlük görüyorlar, pul berik çağırıp, bir hödürlük görüyorlar. Onun yankıya 5 manat, 4 manat, onu hiç ili mellek alacak olsam, yani 10 kilo alacak olsam, neme, 15.000 dolar, pesinden, onun. Assalamu alaikum rahmetullahi berekatuh. Efire teyde koşulanlar için. Hoş geldiniz, sapa getirdiniz.
Görüşmek ýalak watandaşlarymyzyň biri haýyş etdi, Talibaga dedi. Biz bilen adalatsız şekilde elimizen mellegimizi alaýarlar dedi, zat dedi. Baý adamlar dedi. Biz bir garyb adamlar dedi. Bir garyby dinleýänem ýok dedi. Ýöne sen bir çykyş edýän, dar etýän seni belki bir gowuja organda işleýänler, dar edýänler, bir insaplylar dinler, bir kömek eder bize. Belki hormatly prezidentimiz dinler dedi. Men diýem ogony ol aýtdy. Belki hormatly prezidentimiz sesimizi eşitdirer dedi. Yani biz bir garyb adam diýer, ýöne diýer, bize garşy diýer, prokuratura diýer, häkimlik diýer, telekeçi diýer, milyoner bir telekeçi eken. Ol milyoner telekeçi näme diýdi bilýärmi? Şoňa näme gurajat etdi? Eger diýdi, gözeken düşseň diýdi. $1 milyon bolsa seni bastırar diýdi. Seredin görýäňizmi? Ne hel uly gurulýar. Elinden gelse asmany çek diýmişin. Görýäňizmi? Ne bol görüşüňiz ýaly hormatly adamlar, bir garyb adam bolsaň, bir tanışyň bilişiň bolmasa, pulsuz bolsaň, ölseň ölübermeli. Yani ölseň dadyň ýetişek bolmaz. Ýöne Allah şükürler bolsun, sizler bar, bizi dinleýän adamlar. Biz hem inşallah sebäp boluruz. Belki Allah'ın ruhsaty bilen şul oglana elimizden gelýärçe kömek ederiz Allah hatyrasyna. Biz şeýlep şu zatlar aýtmaly, aýtdyrmaly, ses bolmaly düşünýärmi? Çünki siz oturýaňyzda, gorkýaňyzda, meselem başyňyza bir zat gelýär, ýöne oturýaňyz diýäňiz, ay diýen, ay bolýaly, başyma geldi, значит, ýok, doganlarym. Olar ýa zat ýok. Eger de başyňyza bir zat gelse, eger de eliňiz bilen şonu edip bilmeýän bolsaňyz, siziň bir gyzyklanyp görmeli, zat etmeli. Nirden kömek alyp bilerken? Biz zaratda efir aljak bol. Näme etsem bolar ka diýip. Ne görýärmi? Men ýene bir ýerde aýtdym, meniň efirim, men hapaş söýmok, hiç kimi yamanlamak, men diňe şuýdy hakykatlar aýtdym. Ve häzir men size şu telekeçi adnama aýtjak, adama aýtjak. Näde bu gurajat etdiýäniň barada glasovoy bar. Şonu muradyp dur baş prokuratura ýöne çäre görmändirler. Ya diski barmandyr oň. Görýän watandaşlar, hat urat diýäňiz hat baranok. Dokazatstvo diýäňiz, bir adama gorkudyp sen bastıran ýa-da açyk aýdyp otyr. Telekeçi sen näme atan millegime oğlu, kanun mu sen, kim sen o? Selamu aleyküm selam. Seredin. One sec. Yürüyün, ne? Kalk. Ne öyle yürüyoruz, yürü. Kendine. Ayda. Ana, sen yapmam yap koy, ya. Yani o, siz o, nerede koyan? Ne öyle, kim yürüyoruz, yürü. Şu hoş çekme okudu. Bolly, şöyle, sen toplamak deyip yazdın. Ben şöyle gol çekken sana hiç dayanıklı diyor. Gol çekim mi var? Dırını bakın, gol çekim mi var? Bir gol çektiğinde ben diyan diye fuğra tanıdım. Gol çekmekten yüz döndürüp deyip, ya tasır ya da, o vakit şey var hidakten, onların heni vardı, samden geldi diye. Gol çekmeyen ağzından çıktı öz götünün, boku vardır diye. Yani öyle hadi ya. Ben şey de var mı? Herken ago. Ne geldiydi gol çekti ya. Çeşilön ýagdaýyna geldin. Ago. Men Ne geldiydi gol. Seredin hormatly adamlar, şuýda aýtyp geçmek isleýän adam ýa-ni atdan çykdy. Короче, bulara muňa garşy pakazaniya berdirjek bolýarlar adamlar. Kabutta bu adam toplanýarlyk etip goýdy. Свидетелем yalandan birini getirýärler. Olam ol свидетелем getirip yalançylyk şaýatlyk getirjek bolýarlar da. Organ işgärligini etýän oýny bol Seredin. Organ işgärler şuna diýip gol çekdi. Gol çektirmesen sana garşy bolar diýip. Orýanmy adamlar basınç edýärler. Konstitusiýada bir zat bardır, statya vardır. Ne için dediğini bilemok. Не свидетельствовать против себя. Sen mesela pakazani vermeni çağırıyorlar, sen pakazani vermesen bolýar. Sen diýip bilirsin. Seredin, men advokadım gelýänçe, men gürleşek gelýän. Konstitusiýada her bir adamyň haky bar. Özüne garşy pakazani bermemek. Ene seredin, eger de siziň başyňyza gelse, size bir gol çek zat etdiýseler, gol çekämen, siz aýdyp bilersiňiz. Men advokadım gelýänçe, men gol çekjek gel. Ondan sonra bu adama ýani kabuta töhmet atdyryp, bunu topully diýip, daret çek bolýarlar. Ýöne şu telekeçiler birleşmeýäniň işgäri bar. Bulamyň ýanyna baryp, şol gaýtan pakazaniya berdirjek bollar. Şoňa, ene sen şoňa diýdiň, sen gördüň şo näme topulanyň barada. Bulam ýok men diýjek ýer, gol çekjek ýalyp, näme men gol çekeýin? Men topulanyňa men görmedim o zatlar. Ene bulam sesini ýaz olaglyny. Sen var mı ya? Çek bolýan da topu. On ya, nada ama
Topulu etjek bolýarlar, görýäňizmi diýe. Seredin dinlen soň geçeni. Ama yollamaydılar. Ben ondan da adam ne sorar çekar. Ne böyle çöldü çünkü. Çağırdılar men aydarım toplu. Görýäňiz men bonuň işim ýok diýen, hemçe men aýdaýyn ýa. Muny çağırdyp telekeçli birleşmeýäniň işgärini çağıryp zastavit edip beni sen niye pakazanya berersin diye. Görýärmi adamlar näli bolup berýär, bizim bilmeýän näli jinayetler olup berýär. Bu intek bir ýaňyr görünýän zat Allaha şükür. Seredin häzir. Häkimlige muny çağırdylar. Häkimligiň içinde bolan waka seredin. Häkimligiň içinde. Seredin. Seredin häkimligiň içinde bolan waka. Gurajat etdiýär o sen basýyrnýar o häkimligiň içinde o. Döwlet edarasy, o hökümet edarasynyň içinde gurajat etdiýär o. Näme diýjek buňa? Sen bakma sen şunun değil mi? Sen pulun vereceksin ne? Bakırsın sen, bakırsın. Ne tuğurma onu? Doğru kemara milyon çıkar sen bakıyorsun şunun değil mi? Jigim gatysen $1 milyon çıkar sen basýyrnýar. Telekeçiň haýdýan sözüne sered. Kim duramyň arkasynda? Kim şoňa şuraya pulnama çeberýär o bir abeşne bir garip bir oglan o daýhany ýaşap beren adam. Kim sen o telekeçi? Kim sen? Kim dur arkaňda sen o? Näme daýanyp şeýle urlaýan? Täzen goýjak seredin adamlar. Sen bakma sen şunun değil mi? Sen pulun vereceksin ne? Bakırsın sen, bakırsın. Ne tuğurma onu? Doğru kemara milyon çıkar sen bakıyorsun şunun değil mi? Ne yapmanızı bu? $1 milyon çıkarın, sen doğanın zar edin, sen basýyrnýar. Görýäňizmi o? Häkimligiň içinde şeýdi gurlaýar. Häkimligi o hökümet edary hiç zatdan gorkan ok, çekin ok. O näle bolýar? Men düşünem o. Bu torpar ýa-da adamlar näme etmeli o bilen o? Näme aýdyp biljek? Näme etseňe de diýip otyr. Telekeçiň häzir seret ýene video glasovoy uratdy. Şonuň dinleýän häzir aýdýan zadyny. Adyna çenli telekeçiň adyny aýdyp otyr. Men Mar welaýatynyň wekil wazirläriniň polisiýa işgärleriniň sesi ýokarky. Şo men çağıryp aňyrda Polisiýaň işgärleri ýokardy seret. Ýanky dinledin sözüm, basynja etdirip, gol çekersiň sen zar edersiň diýerler. O polisiýaň işgärleri dawleniýe diýerler. Görýäňizmi? Dawleniýe hiç hilek bolanok, dawleniýe etmek adama. Dawleniýe edip sen pakazanya, alan pakazanyaň kabul bolýan däller. Zakon boýunça men ýuridiskide okudum, bilýän şo zatlar. Seredin. Seredin näme? polisiýa işgärleriniň sesi ýokarky. Şo men çağıryp aňyrda soraw etdiler da, üstümden arza ýazdylar da, bular men üstümden ne hiçli ne çıkalýarlar bolman soň ýanky men özüm işle nemedik bol öýüme kan gatnap ýanky sen üstümden arz şikayet wa diýip telekeçiň işgärine topulup soň diýip ýanky telekeçem Nuriyat Atamradow. Onuň ýa şo ýanky doğanyň zady den $1 milyon berip basdyran diýär. Şoň familiýasy ady şol. Marda ýaşaýanlar tanýanmy şonu? prokuratura bilen birleşip üstümden arza ýazýarlar. Bu polisiýa işgärleri menden soraw edenler. Oňa urmadyk bolsaň uranmak diýip şuýak golum çekdi diýip bara. Meni şo zapsyň hemme şu zapslar bar. Haliwa hemmeden prokuraturada prokuraturada. Men general prokuratura men hatlamyň jogab gelýär. Sebäbi ýazanymdan soň poçto nemesi poçtan geldi alıp gitdim men altysynyň hem jogabyny aldym. Mene näme dik gelýär? Wekil wazir etraf prokuroruny adyr meni arzalanmam men suratyny uradaýyn arda gelen arzalanmy. Wekil wazir prokuraturasy seredilmeli. Ayın plansatyny etsenni şun karen ýeriniň bir kanun alnanyny bar. Dol ýagdaýda barlap bize maglumat beriň diýip general prokuraturadan hat geldi alty edek. Hiç sinne de şun ýekizine jogap bermediler dogry. Aňryk näme diýip uratýarlar men bilemok. Ödüm elimde şu näl deliller baka. Men her ýerde kaptalyndan diskini salýadym mon diski maradan giden ok diýdiler. On Aşgabat'a gidip ödüm şu taýda Aşgabat'a gidip poýda gidip gelip şu taýda 2 gün o merkez poçtasyna nemedik gaýtdym. Şu taýda edaralaryň kaptalyna ken hemme edaralaryň kaptalyna merkez poçta atyp gaýtdym. Şu berden mardan giden ok diýdiler bolin.
Onun öyle cevaplar geldi de verdi hiç il isyan oklar. Aşağı şu hakimlikte yığına edip durkalar yankı telekeçin Nuriyad Atamuradov ol. Senin $1.000.000 verir mi? Telekeçi Nuriyad Atamuradov. Yankı Harambada telekeçi. Seredin näme diye? Yok, barın gatytın dedi. Ben o birinci gidek ardan belenden Seret. topla. Merkez posta atıp kayttım. Seredin dinle. Şu beyardan mardan giden ok dediler olin. Onun öyle cevaplar geldi de verdi hiç il isyan oklar. Aşağı şu hakimlikte yığına edip durkalar yankı telekeçin Nuriyad Atamuradov. Nuriyad Atamuradov. Diýen sözüne seredin hormatly adamlar. Kim o ul adam o? Senin $1.000.000 verir mi? Yok, barın gatytın dedi. Görýäňizmi? Şul oglanyň ýerde başyna bir zat gelse, şul oglanyň, aýtýan oglanyň. Şonuň arkasynda şu telekeçi bardyr, hormatly adamlar. Seredin, baýyň güýji garybyny el ýetdi, görýäňizmi? Pulu alypdyrlar arkasynda. Näli işler edýärler o haramdadylar. Allahdan gorkan oklar o bular. Ben o birinci gidek ardan belenden tom. Awa. Ondan polisiýa işgärleri çağırıp yanlarına bular ama telekeçi Nuriyad Atamuradov, Recep Belli Memelov. Recep geldi, Memelov diýämi? Birinji tapar işdim bu familiýa, Memelov. Gidem şu berde bir ulu telekeçi marda gidem baýda mulatlaryn. Öne bir yerler gıtta bulan. Yerler gıtta Recep Belli Memelov. Awa. Nuriyad Atamuradov. Öne bulan şu taýda ulu ýolun uğru bolan soň duruşuna alıp ulu market, magazin, awa şolaly nemeler üçin. Buna soň prokuratura idarasyny hakimlige çağıranlaryna şu aşağı diýen zat var maňa. Nuriyad Atamuradov. İşte o tür hakimliğin işgärleri motyr, arçına motyr, şolun ýanyna şey diýiyor, tür ýygnakda. Kanuny goraýjy edaralar. Seredin hormatly adamlar, hökümet edarasynyň içinde представитель власти diýilýär şol adamlara. Häkimlik diýilen edara, bir hökümet edara ho. Aňary näme bir ofis mi näme? Şolaryň ýanyna $1.000.000 beren sen ýygnatdyran niýe görýäňmi adamlar? Diýmek, ýani hökümet torpdur ýani. Şolar ýalyk edeletlik bar bolsa, ugrajat edip bilýän bolsalar, ýerde hökümetiň ýanyna näme etjek onu kime bardyň aýtjak? Конечно, bu oglan prokuraturada bardy da diýmek arkasyna adamlar dogry şolar ýalyk bar bolsa. Görýän adamlar, bu adamyň entek öňden beriden jenaýat işleri bardyr. Hormatly adamlar, men size aýdyn şu telekeçileri barlamaly. Prokuratura, nalog we şolar barlan. Nämeler etdiler şol adamlar? Mular ýalyk kän berki adamyň hakyny ýendirler, hakyny ýek bolýanlar. Wa aleykum selam. Öne fantazi urna etdiler da. Onu men reske ýygnakdan çykyp günü bildim onun şu tanayan oğlundan maddi işgärlerinin içinde. On havaram yok. Havaram yok. Onu şoň sesem madyr telekeçiň işgär diýip. On hiç havaram yok barsam aýdýa yok maňa diýä ýöne aýtdylar diýä şuňal edip ber şuňa bir hawa ýere baramda urduy topurlu diýip berseň bolýar seňe şey diýip aýtsaň çağırana diýse olam ýankıda aýdýa. Maňa aýdyp men ol ýallarda burnum sokamok men etjek galýada. Etjek omam jawapsy var ýankyň. Görýäňizmi adamlar? Bu uşa jenaýat işi. Berde näçe sana jenaýat? Bir da ugroza var. Bir ikincisi yalançy şaýatlyk etdirmek. Ine ýalnys şaýatlyk etdirip bu oglany garyp görüp arkasyny hiç kim görmedik dar edip yalançy şaýatlyk getirjek bolýarlar. Birini getirdip şol telekeçliň işgärlin birini olam diýe men etjek gelýär. O näýli bolýar o? O näme diýjek şu aýt sözüň aýtmany. Mene sözüm ýok. Bular ýaly edenetlik bolmaz ha. Adamlar görýäňizmi? Mene haýran galýan o. Sag bolsun o şey gelip aýdyp berýär etdi. Gynanýan men bulara wara. Gaty gynanýan hatlarym bar prokuraturadan zatdan. Giden hatlara öwretdi zat etdi görkezdi sag bolsun. Hiç ondan haber olmadı. Suratdaklaram general prokuraturadan gelen hatlam hemmedem her sen bir zat bir çysloda gelýär. Onuň her 10'undan uratdym durdum şunu. Aýda kide urat. General prokuratura arz etdiler. Netije yok, zat yok. Ugrajar etdiler. Näme üçin çäre göreňiz? Türkmenistan general prokuraturasy. Görýänsiňiz şu wagt widziany bilýän bir beýtmäň bir watandaşlar uje adamlar
adalatsızlyk bilen ykdysadyýet problemi bir tarapdan, açlyk bar, adamlar ýurt daşyna çykyp bilen ok, gysyrşyk. Şey dip görýän adamlaryň ýagdaýyny bir kömek ediň aw. Näme nujel şu garyplary bir eşitip bolan ok meşulun sesini. Hökmar kanun hemişe güýjüň baýyň ýanynda bolmalymy? Inanyň adamlar, şu taýda bar, men size aýdyn o. Amerikada men gelip bara bir prokuror bolsun, dat bolsun, daşma, prost şapala vursun, bara bir şapala vursun, daýsyn men şonu baryp arza ýatsam şoň üstünden. Şonu bara как минимум işden aýrýarlar o. Bizde görýänmi, ugrajar etýär o. Häkimliň içinde bir garyp adamyň bir mellegi o, öz mellegi, ne suratlarym bar, melleginiň suratlary. Wekil wazir etrafynda ýerleşýän melleg. Nire var ýary bu durmuş o. Bir Sputnik'tanım suratyny uratdy. Durunca yerini görýänmi şu taýda? Ne şu taýda? Ne? Ondan daşary. Ne? Şol yer şu taý. Telekeçiler näme sklad kurjak bolýarmy şu taýdan. Näme boldy adamlar, näme diýjek bärik, seredin? Ne? Ýa-ni şu taýda. Garybyň elinden hakyny alyp Seret, şu taýdaky adamlara seredin. Yer serişdesiniň başlygy Arslan Uraziyeliýew. Wekil wazir etrap prokurory Yalkabow. Wekil wazir etrap häkimi Dayanç Atamuratov. Arçyn Aman Çerkezow. Şular adamlar hemmesi şu zatdan hemme habardar, elem bardyr, berki parajagyna malandyrlar. Görşüňiz ýalak. Baý bolsaň ýedeň edip bolýar, islesiň mellegini alarsyň, islesiň öýüňi alarsyň. Näme etseň edip bermeli. Firma adyny bilem o agam, häzir uzar edeýin. Bilişdiren men uzar ederim taňa ýazarnam. Häzir biz inşallah şu firmanyň üstünden bilers, gerekli bar maglumatlar men jemlärin şu firma barada nämeler etýärler. Bütün bu spujurluklaryny hemmeden öwrenler inşallah. Ýöne beýdip garyby halk kösäp beýip bolmaz ýani. Siz pikir etmäň o, edeniňiz edersiňiz diýip. Allaha şükür bizem bar o. Öz vatandaşlarymyzyň dili bolar. Biz halkyň sesi. Biz aktivistler evred adam däl, hormatly adamlar. Düşünýärmi? Biz evred adam däl. Aleykümselam. Bizim maksadymız şu zatlary ýetirmek. Yani gerekli edaralar çäre görsinler. Adalatsızlyk bar. Nurana ýatyra, nuraga ýoksam dawno çağıryn. Telekeçiň adyny aýtyp geçdime ýa-ni ýadyma düşenok. Hani O taýda ýa-ni wa mana Nurýagda Atamuratov. Nurýagda Atamuratov ugraja dediň adam. Teredin adamlar Nurýagda Atamuratov haramladydyr telekeçi iş çalşaýman şoň bilen. Tanışlygyň bir üçin bolsa da şoň aýdyn haramlady diň. Garyp adamyň syny sen basýaryn diýe $1 million berse diýe. Görýärmi adamlar? Nähili ýagdaýa düşüpdir so. Subhanallah. Bizim halımız Allah gorasın o son ýyl ya adamlaryň. Гражданская война 100% Türkmenistanda neizbежна. Ananyň maňa şu gitdigiçe gidilse ýerde şey dip halkyň jaýlaryny zat diýdi baýlar. Bilýän гражданская война bolsa Allah gorasyn. Гражданская война bolsa Türkmenistan üçin näme bolar bolýan aýdynmy? Garyplar bar, garyplar. Baýlaryň üstüne topularlar. Hökümetde işläp beren ol kimiň abidesi bar bolsa ýüregiňde, kimiň ýüregiňde abidesi bar bolsa polisiýa işgäni hökümet şolaryň baryp lişni öldüri, çäre görýärler. Şolar ýalak bolýar ýurdun üçin mesaj aýdyn. We gynansaňam bizim öz içimizden adamlar halka hyzmat etmeň ýerine halka gynap beren korrupsiýonер çinovnikler we zatlar bar. Häkimliň içinde şey diýen bolsa aýyp bolsun şol utonsunlar o şolar ýani. Häkimim utonsun, telekeçim utonsun, näme diýjek başga o? Näme diýen başga? Wagt sen videodan görersiňiz, YouTube'dan paýlaşdym men. Paýlaşjak şu nesip bolsa. İnşallah YouTube'da paýlaşjak, häzir izni gaýdyp bilmeýän. YouTube'a paýlaşýan efiri nesip bolsa şondan görüp bilersiňiz. Bu oglan o garyp bir oglan, men buň gurulýşynyň men bildim o bu oglanyň bilýän bir garyp şey oglan o. Şu garyplara diýýärler o kime diýselerim. İnşallah YouTube'dan görüp bilersiňiz. Talip New York City, Talip NYC ýazsaňyz çykýar YouTube kanalymda. Howa ine efir aljak men. Geliňini kim näme diýär. Diňläli, sevseňiz gön aýrýandyr. Rasul, hoş geldin. Hoş bulduk. Aleykümselam. Sesimiz birazcık hayal gelýär.
Oy boş var endi. Gowum ýagdaýlar. Gülbalam. Ne? Salamlaşaýyn diýdim. Sağ ol, minnettar. Köp sağ ol, salamlaşynyň üçin janyň sağ bolsun. Näme aýtjak? Şu bolan wakalar barada näme aýtjak? Aýtjak bolsaklaryň barmy? Meýse bilemem, göremem, eşdemem. Böyle 3 maymun oynayan sen. 3 maymun he. Görmedim, eşitmedim, bilemok. Aynen. Bolya brat, bolya. Sağ ol. Aman götüram. Sağ ol canım, sağ olsun. Çelip girip salamlaştığınızdan sağ olun. Aydym aýtyp dost, biz aydym dinläme o. Vekil wadarda imkan telekeçilen ölümçülük edýän yerleri, marly telekeçilen. Nesip bolsa şu telekeçi aýdyň. Şoň üstüne düşer inşallah. Bütün hem aýyny taparmayan var ya, bir kanunçylyklaryny sen şey dep garyp kasara diýen bolsaň, menem sen nesip bolsa üstünden tan keçen ýaly geçen Allahyň kömegi bilen Türkmenistana tandarym teni. Yok bilemok dost. Hawa gorkýarlar ýok, gorkup bara hakyny talap etmekden gorkanoklar. Görýänmi şu wagt öňkü ýalak Mark bar oynak gelaşyň oynasyn. Aydym başga ýerde diňletdir. Uje gelip otylar adamlar, ardyna aýtdylar, garytdylar. Ben ýana adamlar sag bolsunlar, o her kim şey dip bara. Gelip ardyna aýtdylar, müşkilimiz bitdi inşallah. Yok, ýangyşlyk yok. Mark, sen şansyny getirdin dost. Men bilen liçka ýazsaňyz jogap berýän inşallah. Liçka ýazsaňyz jogap berjek. Ýene hem kime jogap berip bilemok gatýormaň. Ýene bir zat aýtjak şutaýdan, meniň adymdan ýazypdyrlar, zat edipdirler köpsine. Nomer sorapdyrlar. Men hiç kimin şahsy maglumatlaryny soraýan dällerin, özüňizi aladaýman. Bir diýip pul sorapdyrlar, zat edipdirler diýe şoň üçin gaýrat ediň. Hiç kimin maglumatlaryny paýlaşma. Men hiç kimin maglumatyny meýteşdäl, ýani siz nomeriňizi adyňyz gerek gelmeňe. Gerek bolsa ýerde men bilen habarlaşyň diýsem, siz Telegram berýän. Ýöne men siziň hiç biriňizden telefon nomeri soramok. Hökümetiň edýän zadyr, siz wiçlere çek bolýar, biljek bolýar. Gynnasak da käbir adamlar beripdir kontaktyny. Beremem şolara. Başka aýdyp biljek zadyňyz barmy? Hormatly adamlar. Tewjek mi life in the future. Allah andyç tewjek gelýär, aljak ýokuryk. Şolar ýaly. Eme yaramok şepde, wapşy aslında bir 10 ýylyň bäri bir gowlaşýan, bir keselleýän. Prosta başka şähere gittim. Şu ýoly sowuklama diýdi, ýene bar bir uşaklar edip ýene geldim. İnşallah video dowam etjek. Nesip bolsa şepde inşallah häzir biraz soňra bir video paýlaşjak. Indi kepde de inşallah ýa şu kepden soňda bormy, zat bormy, ýene bir video paýlaşjak. Sag bolun, doga dilek ediberin. Näme barada Orunov? Yo kol berdi ber, balnitsaýlarda gidip kösenşikle ol 5-6 saatlar edip olar ýaly maglumatlaryny ýerden tapýan. Dostum, Türkmenistanyň içinden her bir edarada, hukuk gullugyna, prokuraturada, İçeri işler ministrligine, prezidentiň golaýynda adamlar için Allaha şükür sag bolsunlar, maglumat berip oturanlar prezidentiň näme diýänini çenemi bilýändir. Allahyň ruhsaty bilen. Şolar ýalak. İnşallah şundan soňra hakikatlary paýlaşarys. Nesip bolsa Yuri Kurbanov menim kanalymda barky işgärler bardy gize görüp Yuri Kurbanowyň sahypasyna geçeňde şoň sahypasyna zat bar, bank işgärler bardy video goýupdyr. Görüň şonu paýlaşyň. Siziň hem ýani şonu paýňyz bolsun. Yuri Kurbanov şu ýazylan. Bolýa. Meli hopluň içindäki adziýalar barda men maglumat berýän. Olar niýe düşürgät bilen ol barada maglumatlar. Şu wagt işläp beren adamlar üçin bilýän men. Men bilýän o, Allaha şükür köp zat bilýän.
Şolar ýalyk. İnşallah şuna çare görersiňiz diýip umyt edýärim. Hormatly adamlar, men birazjyk yaraman soň kän efir açmana ýagdaýym ýok. Ýöne inşallah şu video primo efir Begimrada Allah'ın kömegi bilen sebäp bolar. Belki şolara hökümet edarada işleyen merhemetli adamlar, prokuraturada da çare görürler. Şol haramda telekeçi ugrajat etýänni kanun esasyny çare görürsiňiz. Çünki olar 2 sanak cinayet kodeksinin 2 sanly maddesyny bozdular, bira yalan şahyatlyk etdirmek. İkincisi ugrajat etmek, yani sen näde bu ugrajat edýän? Şonuň çare görün inşallah. Sağ olun hormatly adamlar, badyňyz üçin girýäňiz efire 225 adam otyr. Janyňyz sağ bolsun. Allah subhanahu taala bizi özünden başka hiç kimni muhtaç etmesin özünden başka. Janyňyz sağ bolsun. Özüňize gowy seredin. Assalamu alaykum rahmetullahi ve berekatuh.